Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Mekrowanda onular Azatlyk Radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň aktual pursatlary baradaky hepdelik dowamly gepleşigi başlaýar. Gepleşigiň bugünkü temasy dünýä türkmenleriniň ene dili. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, bilinçli ýaly her ýyl 21 fevral 1999 ýyldan bäri UNESCO tarapyndan bütün dünýä ene dili güni hökümine bellenip gelinýär. Ene dili gorap saklamak dürli ýurtlarda ağırlyk bolup ýaşaýanlar üçin esasy mesele bolup durýar. İran, Owganistan, Pakistan we Türkiýe ýaly ýurtlarda ýaşaýan etnik türkmenler hem edil şeýle toparlara degişli. Eýdem olaryň häzirki döwürde ene dili barasynda nähili problemalary barka. Olar şol problemalaryň hötdesinden gelmek üçin nähili işler alyp barýarlarka. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine bugün anha şeýle sowallary esasynda İran, Owganistan, Pakistan we Türkiýede ýaşaýan türkmenleriň wekilleri bilen geçiren söhbetdeşiklerimizi şeýle-de Azatlyk Radiosynyň azatkabar.org internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmekli üçin açylan Dünýä Türkmenleriniň ene dili diýen forma dinleýijileriň ýazan käbir tesirlerini dikkatyňyza ýetirin. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünýä Türkmenleri gepleşigimiň bugünkü temasy Dünýä Türkmenleriniň ene dili. Söhbetdeşimiz Owganistandan Pakistana, soňam ol ýerden Türkiýe'ye göçüp gelen, häzir bolsa Istanbulda ýaşaýan türkmenliň wekili Gurbanazar Çaraga. Gurbanazar aga, gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ olun. Sağ ol. Gören hoş boldum. Gurbanazar Çaraga, Azatlyk Radiosynyň azatkabar.org internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmekli üçin açylan Dünýä Türkmenleriniň ene dili diýen forma Osman bilen dinleýiji atalarymyz aýdypdyr diýe türkmeniň durmuşy nirde bolsa sergezdanlyk. Atalarymyz Kerkiden Owganistana Şohbetde diýen ýere göçüpdirler. Soň Owganistandan söwüş başlapdyr, soň biziňkiler Pakistana we ol ýerden hem Türkiýe'ye göçüpdirler. Bizler Türkiýede önüp etdik. Bir ýaly Türkiýede doğup ulalan täze türkmen nesli öz dilini kimden we nireden öwrenmeli. Türkmenistanlylar Istanbul'a gelýärler. Uly ýaşdakylar ors söwrüne ulanan üçin öz ene dilini ýa gowy bilen ok ýa-da ors kadrlaryna görä üýtgedilen görünüşde gepleýärler. Mollumlary, ýazyjylary, şahyrlary ors düşünjeli we orsça geplemekligi aýratyny kasaplaýarlar. Ýagny biz olardan öz ene dilimizi öwrenip bilemzok. Türkmen dili ors söwrüne üýtgedildi. Soň bolsa Niyazow we Berdimuhammedow tarapyndan üýtgedildi. Näme üçin? Başga ýurtlardaky türkmenler öz ene dilini ýadyndan çykarsyn diýipmi? Ýa olar öz arasynda aňsat düşünmesin diýen maksat bilenmi? Türkmenistanyň häzirki elipbini öwrenmeklik biziň üçin zulüm ýaly. Telewizioniýa kanallaryna prezidenti öwmekden başga maglumat beren oklar, telewizioniýa kanallaryndan hem öz ene dilimizi öwrenmäge mümkinçiligimiz ýok. Azatlyk Radiosy inni şeýle ýagdaýda siz aýdyň bir ýaly başga ýurtlarda azlyk bolup ýaşaýan etniki türkmenleriň täze nesli öz türkmen ene dilini nireden we nähili öwrenmeli? Menem öz ene dilimde ýazyp bilmeýän, türkçe ýazýan. Biz kenidem ata-babalarymyzyň Kerkiden gaýdan döwründäki türkmençesinde gepleşýär we onu gorajak bolýar. Aýdaly biz ýene biraz bilýär. Ýöne bizden soňkular gynansaňam türkmen dilini hiç öwrenip bilmezler we öz ene diline düşünmezler. Bu problemany çözjek ýokmuka? Size sag bolsun aýdýas diýip öz pikirini beýan etdirdi. Anha sizem şol dinleýijimiz ýaly Istanbulda ýaşaýan asly Owganistanly türkmenlerden. Dogrudanam Owganistandan we Pakistandan Türkiýe'ye göçüp gelen türkmenliň we olaň ýaş nesliniň ene dili problemasy ýanky tesirde aýdylşýalymy? Olaň ene dili bilen baglanşyk şeýle problemalar barmy? Siz näme pikir edýäňiz? Köpçüleri doğru ýatyr. Aslında Türkmenistandan Şohbetden bolýar. Ondan Owgana geçen Owganda ýaşaýan. Owganistanda da bizim türkmen öz ene dilimizi gepleşmek, öwrenmek, şu
ene atalarımızdan bolaymasa okudan ya da televizordan ya yine bir köne şairlerin bir yazan kitaplarını okap buranaymasak bizde ne oku vardı ne de bir öğretyen vardı. Şuna şu ata-babadan görün terbiyemiz bile şu dil bile şeydip Türkmençiligi öğrendik, Türkmen dilini öğrendik. Daşary ýurtlarda ýaşayanlar bunu bilýär. Ýöne Türkmenistanda ya köpçilik Türkmenin köp ýerinde ýaşayanlar bu därt tesury bitirmezler hem inşallah. Gurbanadar çaragy. Ine dünýä türkmenleriniň ata watanyny ilýär Türkmenistana. Türkmenistan bir garaşsyz döwlet hökümine, şu dünýä türkmenleriniň ene dili bilen baglanşykly meselelerine, problemalaryna nähili kömek edebilir? Şu arada bir siziň pikiriňiz, garaýşyňyz, teklibiňiz barmy? Türkmenistan eger bize daşary ýurtdaky türkmenlere şu dil barada kömek eden bilse, eger dünýäde her ýerde telewizor görünýär şu wagt. Eger de Sputnik diýelim, any orçça bolýar da, şuň türkmenjesi ýok da. Şu telewiziona bir saatda şunu okatsalar hem bolýar. İnternetten bir goýsa da bolýar. Şeý dip çözlermek adyanlar. Kitap elip bir şol daşary ýurtdaky türkmenlere şolar ýetişdirip bilseler, öz dillerini şeý dip biraz saklarlar. Şu elçihanlarda bolsa, şolardan barıp alıp bilseler, gaty goýgalar mukadyanlar. El yeterli ýagdaýa getirseler diýär. El yeterli hawa, el yeterli ýagdaý bilen. Gurbanadar çaragy söhbetleşýüňiz üçin köp sag bolmaňlar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Bu temamyz Dünýä Türkmenleriniň ene dili. Gelin indi bolsa, Iranda ýaşaýan türkmenleriň ene dili problemalary we olaryň ene dili barasyndaky aladalary bilen baglanşykly jemgyýetçilik aktivisti, olaryň wekili Ýusuf Gor bilen geçirilen söhbetleşigi dinleýäli. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Bugünkü temamyz Dünýä Türkmenleriniň ene dili. Söhbetleşimiz Ýusuf Gor, İran türkmenleriniň wekili. Ýusuf aga, gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Ýusuf aga, ine şu Iranda ýaşaýan türkmenler öz ene dilini nähili bilýär, nähili öwrenýär? Şu arada Dünýä Türkmenlerine maglumat berýärsiňiz. Siz habaryňyz barmy ýokmy? Türkmen sarada bir gaty köp türkmenler hareket etýän meselesi ene dil haqqy üçin. Ol İranyň hem konstitusiýasynda bar, şol 15-nji maddada fars diliniň ýanynyň her kim öz ene dilini okap bilýär diýip. Bu okatmaly, dogrymy? Ha, okady bilýärmi türkmenler? Yok, okatman ýerde bar, özlerem näme, şol ýaryp dilde hiç haçan şol orada bir eňen uzýanyk bir hareket eden o İran hökümeti da hareketçiliklerem näme gaýtan täsir ýörýär. Türkmenliň öz şu ene dilini öwredibiljek maglumatlary ýetişen kadrlar barmy, dilçiler barmy? Eger bir hani öwrediň diýilýän öwredibilerlermi? Türkmen öwredibilirler. İran'da reformistler reform geçirmeli. Ýörüýte planlary jar etdiler. Taýlaw geçen radany halyk tes berdi. Şeýdip İranyň prezidenti Muhammed Hatimi iş başyna geldi. Şoma halk bir ýeňillik gördi. Köp diller okudylýar. O hem türkmen dilem amana İranyň ýaşaýan halkyň kadärle daşary ýurtda İranyň daşarda halkary dillen bir hökmüni okudylýar. Ýöne şo forsatdan milletem peýdalanýar, şonu okuýar, öwrenýär. Yani onun öňem 79-njy ýylda Iranda rewolýusiýa bolandan sonra bir amatly şert töredi. Türkmenlerin ýaşaýan ýerinde de goşa hakimiýet emele geldi. Şo forsatdan peýdalanyp türkmenler hem dilleri üçin hem ýörüýte okuw açdylar, ýol ataldylar. Türkmen dili ýörüýte tapak geçirildi. Okuw mekdeplerine dälle. Şoň daşyndan hamana meselen her gün 2 saat, 3 saat okudylýar diýip mektep dälle. Köp owullarda, käş şäherlerde geçirildi. Bir kurs görünüşinde türkmen dilini kursu diýip de okuw. Häzirki ýagdaýda nähili Ýusuf aga? Henidem hökümet tarapyndan döwlet ýörüýte şonu bir türkmenlerin haqqy diýip ýa beýleki türkmenlerden başga ýaşaýan milletler emmada. Bulan hiç biriniň dil hukugyny berjek diýip hökümet konstitusiýasynda kabul etse de şonu amala aşyrmaýar. Ýörüýte ne praktike geçirmeýär. Şeýle bir teatrat ýörtýär Iranyň hökümeti. Şu Irandaky türkmenler kanunyna berilen hak hukuklardan peýdalanmak üçin synanşyk edýärlermi? Ýa-ýalar synanşyk onun artykmys bir edip bolmaýar. Näçe internet sahyplarında şol hakda gurrun etýär. Meselen aktualligini, meselen bir jally il içinde mesele bolup da gyryklanýan köpligini görüp bolýar. Onda Iranda türkmen diline hop awany nokta şeýlemi? Irandaky türkmenler hop awan ýa Iranyň hökümeti Iranyň budjet göwerenler hamana diňe fars dili üçin terişde göwerýär, pul göwerýär. Şo ýerdäki ýaşaýan beýleki milletlerin hem dili bardyr, oňam ösdürmelidir, olam ösmelidir diýen näme karara gelenok Iranyň hökümeti. Ýusuf aga, hemme zady hökümetden, döwletden garaşmalymy? Halkyň öz edibiljek zatlary ýokmy bir ne dili barada? Sen hökümetiň şonu sana kabul etmese, sana şert döretmese, sen özüň öz aladaň bilen, zähmetiň bilen döretýän o derejä baryp bilmeýär ahym. Mehmandy bollar. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginde bugün Dünýä Türkmenleriniň ene dili diýen temada İran, Owganistan, Pakistan we Türkiýe ýaly ýurtlarda ýaşaýan etnik türkmenleriň ene dili problemalary barasynda
olaryň wekilleri bilen geçiren söhbetdeşiklerimizi dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan. Azatlyk radiosynyň azat tolkunlaryna galyn.